Heyvan maskara däýmem. Oşulaýmam erkeklerin işini özüm saýlan sen arkaň kop. Bolya yürü. Hiç otur, lal bol, özüm alıp çykýan düşündiňmi? Bolya hani göreli. Sal guruluş karekler sayla ver ağam. Algargan disklerini göräýelle. Gör ağam arkayın. Näme bäşik diskede aýdym dinlejek bolýarmy? Alsana bir 9'lugyny alaýda düşüneň okda. Kaýsy bol? Ha, ulluna. Belip durna. Bagrym yakan. Arkaýyn mal. Ha, suwna sosam görellär jigem. Nasosundan 60'lygyny alyara. Bir 158'ligini alsana bir çuwdurup durar ýaly. Janym yakmasan emen. Bol ya. 158 ýaş şu. Wah. Ağzı 50'ligi var ýara ona sebep. Ay. Berki. Bol. 158'lik alay. Bolla. 158'lik. Tanamayan ýaly etýäňiz da. Nasıl olsun kemmesine bir yıl garanti vardır ağam. Han balga arkada görel körpen. Ha, şu jagaz näde ýara? Ah, Feride o balgarkan 110 merşligini alyara. 230'lygyny alsan 230'lygyny. Yok o der, näme Pilerovka etjek bolýan. Pilerovka edip bilýänmi sen? Näme etmesi wa? Pilerovka edip gönendiresin ýokla. Yok korky. Iň korky. Menen bilýän olsun ýok korkudygyny. Iýäýdiň gulagymy. Ýani direle mururly. Direl jagarlardan O murur. Feride o. Realallydım şurpavyora yapışýar abi. Bilýän ha, şurpa bardygyny be. 28'ligini al 28'ligini. 28'lik ar. Uf, muňa Feride direlip bir ton ýany yapışýar abi. Berik füş aňryp gitdim. Ýokury galyndan. Ömrüme direllen gönenmän eşdim da. Ejigim, 28'lik direl alla kassaýl. Bolla arkayın. Kompresor göräýsek bu kadar gowjak. Kompresor başyna ýatjakmy? Yel berip oňarýarmy? Ne gyzyklanmak bolanokmy? Bolanok geçeýler. Hallin svarkalara mowdurlay. 200'lik svarkan goý ýerine. 400'lik alsana 400'lik. Hem kesip hem yelmäp duralla. Bolly arkaýyn mal. Vah, turmaly diýede özüne. Bar sen ýerine geç. Senem öňüme düş. Maňa diňe saly bergin. Başga da sokucu bolaýma, düşdüň instrument tanamaýanlar öýdäými?